Sen bir gam çekmedin ýen. Sen men ýalňy dayançym ahyry. Gayrat et balam. Nähil kynam bolsa, qakyň ilýän çaçydamaly. Ýüregim tabiýa. O dirdir. O hükman gelir. Hükman. Belkol bir yerde yaralı yatanır. Hak yaz bilyenler. Men ogun değişem gördüm. Nehil düşece? Qow düş gıydım. Qow düş. Sağ ol atam. Onu kömek ettin. Ahmadı ulen. Maslahatlaştık, bir karara geldik. Ana karara gelden. Gıyıcağa da ökölettik. Nähile mehrem gıyıcağa? Çağılımızı gören ýar bolýadyk. A göz jagarlary. Tez çağadın nesine? Dayılar. Diýende näde? Dayılar. Hana everin kurşaňydy. Murtazay, everin kurşaňydy. Dayılar getirin kurşaňydy. Uzadyň ahyry. Men sizin hatlaňyzdan poşta berjek dayılar. Baharjan, sen bolmasaň bizi nädirdik? Alga palkonyň ýanyna adres şonda. Dayılar kimin haty bar getirin. Sağ olun, sağ olun. Yeni dayda ine şular yaralı etkerleri iýerdiler. Getir gıydım. Yine sağ ol. Sağ ol. Merdan, gıyjağa kömekleşsene. Sere de eşiğin ağırdygyny. Baha, muňa adresem ýokmy? Yaralılar adresini öýdüňiz ýazyň diýip paş etdiler. Bolýa Bahar, öýdüm ýazaýaryn. Näme bir zat gerekmidi Bahar? Men kakymdan hat habar ýokmy diýip sorajaktym. Kakyň ady näme? Ataýew, Adresiň? Bujonly kalhozy. Bujonly kalhozy? Ataýew tur sen kakyňmy? Howa. Şuna gelmen gaýr. Bahar, ayak çek. Berik gel. Ene şular sen yaralı ferleňe gelen hatlar. Olan gözleri ýolludyr. Merdan, işgärimiz bolmasa hatlar bermäge hakym ýok. Belki sen Bahar bile gidersin. Ola sana kıyınunun da kömek etdi. Ha gospitalda açtın? Yok, laşçağa derdi. Al hek. Eskerlen begenler. Dursana, nere var ya? Rasulishvili. Baharjan. Berik gel. Berik gel. Ohat Murtazaýyňa. Getir.
Men oşurayım. Ivanov! Men Ivanov. Ivanov nerede? Ryadovoy Ivanov berdi. Ivanov Mikhail Taratov'sun. Taratov'lu Ivanov nerede? Hatlar mağınanlara. Ertegene getirilip o mi? Bilýän mi? Yaralılar man kakan tapmağa kömek edenliydiler. Ne edip tapçıktalar? Bilemok, man kakan son katın getir, şoň bilen iderlap tapar istediler. Menem kakamın son katını getirsem tap bererlerim ki? Getirey. Uy, men ilk Ahmadulyn daydan soraýyn. Ynga uruşup durur. Kakam gaýdyp gelir. Men şonun aşgabada okuwa giderim. A men bolsa, kakam geler bolyn, terdarkyjym terimiz bir diýdine miner. Odul kyal tagdidine terdar, çepdidine men baýjak gylaşyp gülerse. Men kakam gaýdyp hiç haçan, hiç erik göý bermen. A men kakam gaýdyp gelindi. Bizi kiýmen? Oğul Nureci, salam alik. Gele göreyim. Sağa mano sürmün goňsy. Sağalaňym gurgunmy. Şükür, gelin. Atağa tegirmene gitjek diýä boli. Araçyk buldy bolsa şondan iyi berejekdim. Bak oğluman baýap barya. Kim bilýär ýene kim haçan degirmene gider. Oğul Nureci. Bilen bergimidi gaýtaryp bilmedik de. Şu günni giýbetse gyýdym tüýt pulny ýygnamaly. Ondan degirmeni özüm baryp elinji götüp getireýärim. Saňa duran. Bolýar, bolýar. Geçin, geçin. Dursaňyzdan sonra muradyna. Ýylaş polkovnik. Mümkinmi? Geçin parasaňda. Sana muradyna. Geçin. Ine teredik. Biziň hatymda jogap gelipdir. Bari men garaşyp beren adymy. Şo gyýdyň begeninde bir göreliňle. Doktorlar aylananna baryňyz palataňyzda bolmaly. Hadi geçin. Howlukma uyam. Biz bilen senem gör. Sen häzir bar kediriň dermanyny görarsyň. Yok yok. Han çaltırak bolum. Çaltırak. Boş. Gelýär. Kakasynyň agyr ýaralygyny agdyňyzdan tapdyraýman. Baharjan, tabt etmeli orada. Düşünýäňokmy? Onda sen gerge özüm tanz etjek. Hop. Lay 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 lay. Sen kakaň diri gyýdym. Sınıngın mi? O Sverdlovskida. Gospitalda. Bidiýaly. Bakım hatalarsın. Vay! Huydayla tidrağızın kurşulanını Murtaza'yı. Dayılar Murtaza'yı kurşulatani. Murtaza'yı, everin kurşulanı değil. Baharjan. Murtazaýyň golny ýok.
Necip deyipdine. Ine yaralılara gelen hatlar. Getirdin mi? Öyle miydin mi? İnlegan çok edilemez. Hani? Dur oğlum. Dur koşalım hani. Koyu vur. Oy hey şey derlerime kıydım. Koy koşalım. Hani koy. Yürü. Oy. Bir tarım kıyşarayın. Hiç oğlum yok. İşte nemre odalık kayttım. Bana bir çay koy. Hani koy. Koy koşalım koy hani. Ece, ben sana bir daha da içecektim. Yer bol ya, toňaýdyryn. Bahar, Ecem öýde mi? Ecem yok. Gel onunla, kolunu çek. Nereden yüzünü aktam edip geldi? Näme boldy? Bizim salıklı kakana uzak bolup mu? Yok, hemmedat oňatlyk. Ýendäde men erte baryn aýdaryn ýön şu wagtda. Baharcan, çayın kaynamaz mı? Yok, jynta kaynanap. Bolýar da, Bahar. Tuvelime gıydım. Häzir bir derlep göýük çay içerini welin. Dert ýoňa almady. Ece men şun. Uy, kandy nerden aldyň oğlum? On daýlar berdi. O ne hil daýlar? Ýolun geçip barýan ekenler Ferdary gördüler, beri aýdylar da.